إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. تحقيق oltor adamlar iki kafir bolupdyrlar. Şolara beraberdir. Şolarny korkutmagyň we ya korkutmaslygyň. Olar be hiç wejh iman getirmezler. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Allah tebarek ve taala haqqını kabul etmeyen kafirlerin kalbına ve kulaklarına muhr basanlar. Oşoların gözünde perde vardır. Oşolar için ulu ve güçlü ve hemişelik azap vardır. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. Adamlardan bazı adamlar bardır. Hudağa ve kıyamet gününe iman getirýär diýip aýtýarlar. Olar mümin däldirler. يُخَادِعُونَ اللَّهَ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَمَا يَخْدَعُونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ. Olar Hudany we Hudanyň Rasulny we müminlerini aldap hile etýändirler. Olar bir ahadiga hile edip bir ahadini aldamýarlar meger özlerini aldýarlar. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Olaryň galbynda merez bardyr. Pes Allah tebarek ve taala şolaryň merezini ziyad etdi. O şolar üçin güýçli azap bardyr. Yalan aytmaklary sebepli. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Wagtyke şolara yerde fesad etmäň diýip aýdylsa, olar aýtýarlar, biz faqat islah etgüji diýip. أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ. Agah bolun, tahqiq şolar fesad etgüjidirler. Lekin özleri bilmeýändirler. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. Wagtyke şolarga aýdylsa, iman getirin Hazreti Resul-i Ekrem'in ashablarynyň iman getirişýär diýip, şonda aýtýarlar, aya biz nadanlaryň iman getirişýäli iman getireýlimi diýip. Agah bolun, tahqiq şolaryň özleri nadandyr, lekin olar bilýän däldirler. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Olar wagtyke müminlerge sataşsalar, biz de siz ýaly iman getirdik diýip aýtýarlar yalandan. O wagtyke öwürlip özleriniň şeytan sifat başlyklarynyň ýanyna barsalar, aýtýarlar, biz siz bilen bilediriz we siziň diniňizdedir diýip. Biz müminleri yalan aldap, olaryny
masxara etýär diýip aýtýarlar. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون Allah tebarek ve taala şolara ceza berer, masxara tutmaklary sebepli. Ve şolara muhlet berer, kafirlikda hadden tejawüz edip heyran-ı sergerdan bolan hallarında geçsinler diýip. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين Şola ol tor adamlardır ki olar imanı berip küfrü aldılar. Pes olar eden savdalarında peyda görmediler. Woşul eden işlerinde doğru yola da düşmediler.